Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, gaderli aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugun hepden diň şuny diýmek, edid arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyny jany aýdymlardan, jany saatlardan düzülen owalar saatlaşyň atly gepleşigimiň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýeler hormatly tomoşaçylar, şu owalar saatlaşyň atly gepleşigimiň üstü bilen halifalarymyzdan gelýän arka-marka bir näçe bir halifalarymyzyň döreden aýdymlaryny ýurdumyzda tanalýan ýaş zehinli aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine edid arkadamyň tagallaty bilen şol türkmen halk aýdymlaryny biz gepleşigimiň üstü bilen halk köpçüligine ýetirip bilýär. Bize şeýle uly mümkinçilikleri döredip beren Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bagtyar türkmen halkymyzy bagtly geljege alyp barýan aýdymsaz sunatymyzyň hak howanlary, hormatly halifamyzy, hormatly ýyl ýaşulymyzy köp sag bolsun aýdýar. Edid arkadamyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Edid arkadamyň saýatynda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp elimizde dost doganlygyň paragatçylygyň aýdym ýaňlanyp dursun. Mehriban ýeler hormatly tomoşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen biz owalar taýlaşyny atly gepleşigimiň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiň bu sanyna da ýurdumyzda tanalýan ýaş zehinli aýdymçylarymyzyň biri, halifalarymyzyň döreden ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlaryny başardygyndan şuňky gepleşigimiň üstü bilen size jany sesse ýerine ýetirip berer. Ýöne ol aýdymlar siz üçin ýerine ýetirip berjek aýdymçymy sahnamda çağırmadan öňürti, aýdymçymyň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryna sadanarlyk etjek. Ine ustad halifa sadanlarymyz zehinli ýaş sadanlarymyz gepleşigimde gatnaşýarlar. Olar häzir gepleşigimiň başyny siz bilen tanış edýär. Bir näçe döwrewap aýdymlaryň saatlaryny döreden kompozitor sadanlarymyzyň biri halifa sadany Süleyman Halymradow şeýledine aýdymçymyň ýerine ýetirjek aýdymlaryna gitara saduralyny ustadlyk bilen sadanarlyk etjek halifa sadanlarymyzyň biri Oraz Öwejikow şeýledine dep hakularyny ýaş zehinli sadanlarymyzyň biri Ismail Magtumuliýew şeýlede sadanna ýigitlerimiziň biri Hakajan Garaýew bugun aýdymçymyň ýerine ýetirip berjek aýdymlaryny ustadlyk bilen sadanarlyk ederler. Mehriban ýeler hormatly tomoşaçylar, owalar saatlaşyny atly gepleşigimiň bugun sanyny owadan aýdymlar jany sesesi üçin ýerine ýetirip berjek. Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy zehinli aýdymçymyz Isa Aman Gurbanow biz sahnamda çağırýas. Isa, gepleşigimizde hoş gördük. Ýeriňizde ýetirip bilersiňiz. Ene mehriban ýeler hormatly tomoşaçylar, bugun hemişekler ýaly hepden geçenme uny elbetde gahrman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyzda da jany aýdymlardan, jany saatlardan düzülen siziň bir sabarsyzlyk bilen garaşyp tomoşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan owalar taýlaşyny atly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýeler hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiň bugun sanyny da Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň ýaşaýjysy zehinli aýdymçylarymyzyň biri Isa Aman Gurbanow we sadanarlar topary bilen bir halifalarymyzyň döreden bir arka-marka geçip gelýän türkmen sunuwatyny bir hasam bir meşhurlygy eýe bolan halifalar dörejligine degişli bir näçe aýdymlaryny täze görnüşde işlän aýdymlary bar. Isa Aman Gurbanowyň ýerine ýetirmeginde biz häzir gepleşigimiň dowamyna jany sesli ol aýdymlar dinlär, gepleşigimiň dowamyna Isa bilen näme gazakly söhbet eder, sora jogap alşar. Muman başga ýaýlyma geçmeden türkmen owadyny biz bilen galyň, owalar taýlaşyny atly gepleşigimizde tomaşa etmekligiňizi dowam edin. Isa, biz size gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Sağ ol Murat. Edid arkadamyz şu ýylmy Türkmenistan bir taraplyň mekanyny ýewatlanlardy. Edid arkadamyz köne halifalarymyzdan awgalan aýdymlary radio ýaýlymlarda, tele ýaýlymlarda biz şähertler üçin dinlemäni, öwrenmäni mümkinçilikler döredýär. Biz şähertlerim halifalarymyzdan galan köne aýdymlary döwrümizin isleýijine görä täze işläp halkymyza ýetirýär. Edid arkadamyň saýatynda türkmen medeniýeti, sunnaty, has gullabysy, mehriban arkadamyz biz ýaşlar üçin şol halifalarymyzdan galan aýdymlary öwrenmäni, şolary täze işläp halkymyza ödürlemäni uly mümkinçilikler bar. Biz şähertlere halifa bolup duran mehriban we gahrman arkadamyz goýjan sag bolsun, tutýan tutmaly işler elmydamy rowaj alsyn, ömür uzak bolsun. Köp sağ ol, Isa arzuwlaryň hasyl bolsun.
ne gepleşimden dowamında nesip bolsa, halipalarymyzyň dörejligine degişli bir näçe aýdymlar nesip bolsa, bir jany sesde dinleýjilere ýetirer. Ýa-ni sözüňizde dogry bellädiňiz. Edip arkadamyň saýasynda hakykatdan hem bir türkmen sunuwaty, türkmen medeniýeti dünýä ýaňsalýa. Edip arkadamyň saýasynda halipa şäherlik ýol, hasam bir giýiňe, elbetde özüň şaýat bolýansyň, teleworjulamadan şaýat bolýanlaryna Türkmen wa tele ýaýlymyna, wa raja ýaýlymyna, beýleki tele ýaýlymlarda, raja ýaýlymlarda da mehwan arkadamyň tagallaty bilen bir ömrüni sunwata bagş eden ustad halipalarymyz barada bir näçe bir olan halipalarymyzyň ömür dörejligine degişli bir näçe gepleşikler taýýarlanyp halk köpçüligine ýetirilýär. Edip arkadamyň saýasynda da şol halipalarymyzyň bize miras galyran, halipalarymyzyň döreden aýdymlary häzirki wagtda siz ýaş aýdymçylyň, şägirtliň yerine ýetirmegine, Türkmen wa tele ýaýlymyna, wa raja ýaýlymyna bir konsert görnüşini ýa bolmasa şekilli aýdym görnüşini halkymyza şol aýdymlary täzeçe görnüş bilen häzirki döwrüň islegine görä bir täzeçe sesler bilen täzeçe görnüşler bilen işläp ol aýdymlar halkymyza ýetirip bilýäňiz. Türkmen sunuwatynyň başynda duran bize medeniýetimizi, sunuwatymyzy hasam söýmäge ul mümkinçilikler döredip berýän, bize halipa bolup duran, ustad bolup duran Edip arkadamyza ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmi dama rowaj alsyn. Elbetde bizem ýaş aýdymçy sadanlar hökümünden näme Edip arkadamyň saýasynda Gahrman arkadamy tarapyndan bize döredip berilýän mümkinçiliklerin gadyryny bilip Edip arkadamyda halkymyda näme Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp ýylymyzda şu ýylyň sesine ses goşup şu ýylymyzy, şu döwrümyzi arkadamyda wasp edýän owadan aýdymlary, şol aýdymlary şolar ýaly gepleşiklerde bir halkymyza ýetirmäge şeýle gyzykly gepleşikler taýýarlap geljekde de Edip arkadamyda halkymyza ak ýürekden hyzmat eder diýip inanýarys. Ne bir gepleşiň başyny aýdym bilen dowam edelim ýa ýaňy ýöňden bellädiňiz gepleşige başlamakka Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bilen ajaýyp ýylymyzda bir näçe täze aýdym bilen üstünni işleýärsiňiz. Täze bir döwrümyzi şu ýyl wasp edýän bir şu ýylyň sesine ses goşýan täze bir owadan aýdymlar döredýärsiňiz. Şol aýdymlardan mümkin gepleşigimize getirensiňiz. Muman bugünler durmuşyňyzda sunwatda näme täzelik bir gysgaç aýdyp berdiňiz. Ona gepleşigimize aýdym bilen dowam ederdi. Ýok, edil häzir aýdyma geçelim, onuň aýdymdan soň söhbetimiz dowam ederliýsen başlygyna garşyda. Häzir aýdymdy ýerine ýetirip beren, onuň ýygynyna söhbetimizi dowam eder. Edil häzir aljaýan ýa Şeýlemi? Boranna häzir aýdym ýerine ýetirip ber, soňundan aýdymdan soň gepleşigimizi bir soraw jogap alyp dowam eder. Bir näçe üçin taýýarlan sorawlarymyz bar, tapmaçalarymyz bar, dinleýijilerimizden gelen sorawlar bar, olary size ýetirer. Ýöne häzir gepleşigimiň başyny näýle aýdym bilen başlamakçy aýdym haýs halipa degişli. Türkmenistanyň hormatly ýaşulsy Qaqadur täzimfin göresin gelýär diýen aýdymny ýerine ýetirip beren. Söýüp aýdym. Söýüp aýdym. Onda bu aýdym bizadyr ul höwet bilen dinler. Bu aýdymam elbetde Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly ýaşulsy Qaqadur täzimfin dörejligine degişli aýdym. Bu hemmem üçin tanış aýdymlaryň biri. Häzir bu aýdymy biz gepleşigimizde Isa Aman Urwanowyň ýerine ýetirmäne jany sesle dinler. Soňra gepleşigimizi soraw jogap dowam eder. Mehman ýeşler Türkmen owadyny, o wadlar taýlaşan gepleşigimizden daşlaşma. Açtı sabır karar takat kalmadı. Canım seni suda göresin gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni suda göresin gelýär.
intidar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda göresim gelýär. Dumanı var kara dağlın serinle, İnsanlar ay gözüyle rime görürler. Kafasa sıvanıp canım yürek yerine. Canım seni juda göresim gelýär. Kapasa sıvınıp lelem yürek yerine. Canım seni juda göresim gelýär. Yüreğim guremi terk edin yali. Ey ışın telime erk edin yali. Canım sıkman kaç gerdin heli. Canım seni juda göresim gelýär. Bu aşıp aydımam sana kalsın yadigar. Nurlu didelerim göresim gelýär. Canım seni juda göresim gelýär. Göresim gelýär, göresim gelýär. Mehriban eýleşler, hormat tamaşaçylar, Türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar taýlaşanatly gepleşmegde dowam edýäs. Ediline gepleşmegden başynda İsa Aman Urwanowyň ýerine ýetirmegine Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsuýan hormatly adyň eýesi hakadyr täjim foň dörejiliginde degişli Göresim gelýär diýen söýüp aýdymyny İsa'ň ýerine ýetirmegine jany sesle diňledik. Isa ýanky ýerine ýetirip beren aýdym üçin hoşallygymyzy bildirýär. Seni gepleşigimizi söhbetleşip arkaly dowam edeli. Ýani aýdymdan soň söhbetleşip bolýardyňda bir aýdym saada gelişiň barady. Bir ýaşykdan ýerliňmi, mümkin maşgalaňyzy sizden maşgada aýdym saat bilen gyzyklanýan bardyr. Muman şu aýdym saada gelişiňiz, aýdym saada gelmekligiňizde sebäp bolan insanlar ýatlap bilerdiň. Hemem häzirki wagtda Gahman Akadamynyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny ajaýyp ilimizde näme täzelikler, näme täze aýdym döredýän, ýa halipalaň döreden aýdymlaryny täzeçe işläp şekil aýdym görünüşini halka ýetirmek isleýänmi? Aýdym saada gelişiňiz dogrusyny şeýle de bir häzirki sungatdaky, dörejilikdäki täzelikler edýän işleriniz barada gysgaça görüňiz. Sağalykda kakam men dutar salýady. Şonuň salýany odan serdağlaryna maýyl bolup, sağalykdan maslahatdym. Sağalyk bolanda näçe ýaşaň bolýar? 6-7 ýaşlar. 6-7 ýaşlar. Şotoruklar, bady şotoruklar. Mektebe birinji synpa baramda da şo wagtlarym aýdymlar aýdýadym. Ondan soň näme bir çağa ýetip gelýän bir şähertlere halipa berek bolýar. Mektep döwürleri halipa sağır berdi, tip sağdan näme akarjan sağdan salýady. Şondan täýärmapdym. Ýedinden
näme ýaşyň ulary çor ul halipalar güýseýän haly mäne sohbeti kömek goçumuz haganna Roşan Alif'in ýazgalaryny kendine bopawasy şular dinläp aýdym saza uly öňe itmek üçin maňa ul gollaw berdiler. Mektebi tamamlam soň Ahryman arkadaşymyň tagalasy bilen 2010 ýyl men üçin uly bir wagt diýilen biri bolupdy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna talip bolmak bagtymy etdi. 2010 ýyl şol institut agry bilen tamamlap Balkan welaýetlerinde atrap Hasarowa medeniýet öýüne häzir kuna çelli hadanna bolup işleýär. Onu umuman häzir hem aýdym sadyň içinde, dörejiliginiň içinde tähmet çekýän size de mundan meýlägem tulmat ýoluna uly üstünlikler arzuw edýäs. Indi bir aýdym sada gelişiňiz barady. Aýdym sada bir öz ornuny tapmak üçin, aýdymçy bolmaklyk üçin bir sebäp bolan halipa sadanlary, halipa bagşylary ýatladyňyz. Bugünler ýa-ni sözümizin başynda da belledik. Elbetde Edid arkadaşymyz 2020-nji ýyly Türkmenistan bir taraplyň mekanyp atlanyrdy. Bu ýyla badalga berdi. Näşeýle bir ajaýyp at bilen atlanýar. Indi häzirki wagtda bir şu ýylymyzyň sesine ses goşup, şu ýylymyzy wasp edýän, Edid arkadaşymyzyň beýik işlerini wasp edýän, odan aýdymlar döredýän. Bugünler dörejiliginize näme täzir? Dogry bellekdiň Murat. Edid arkadaşymyz şu ýylymyzy Türkmenistan bir tarapdan mekaniyelli atlanlardı. Şu ýyla bizem şu teleýaýlymda Halipamyz Süleyman Almuratov bilen Türkmenistan bir taraplygyň mekanyny aýdym döretdik. Netip bolsa gepleşikde şol aýdymy. Gepleşiň dowamyna netip bolsa ýerine. Bolsa gepleşiň dowamyna şol aýdymy ýerine ýetirip berdi. Häzir bolsa Halipalarymyzdan galan aýymyzahan hem biwiniň diýen aýdymy oňardygymdan ýerine ýetirip. İkisini bilelikde ýyzgydardy. İkisini bilelikde oňardygymdan ýerine ýetirip. Bolýanny bizädir İsa Amanurwanowyň ýerine ýetirmeginde bir iksan halipalarymyzyň dörejiligini degişli bir şowhunly aýdymlara diň salars. Ana ondan soň biz ýerite Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyýar taleýine şahir dostumyz Kerim Halydan gelen tapmaçalarda da ýetirer. Mehriban ýeleşler, gepleşigimiz gitgitdigiçe gyzyklanýar. Şoň üçin Türkmen owadyna owadlar saglaşan atlypleşigimizde tomaş etmekle dowam edin. Häzir siz üçin bolsa İsa Amanurwanow iki tane ajaýyp aýdymy ýyzgydarlykda jany sessi biz üçin ýerine ýetirip berýärdiňler diýin jalyň. Bir zaman vasfın süzülesin, uğudun sin ayım zahan, dünyani söküp büzülesin, takman seni ayım zahan, dünyani söküp büzülesin, takman seni ayım zahan. Sebilligim bugünli, görünler bolur hüvüzli, İzanın ayıdır misli, ağlamadım ayım zahan, İzanın ayıdır misli, ağlamadım ayım zahan, zahan zahan gülmez zahan, sevdim seni ayım zahan, zahan zahan gülüm zahan, sevdim seni ayım zahan. Barı vermesen günüm geçmez, gün gelmese nurun seçmez. Bu sevgi vadi ceşmez, ağlamadım ayım zahan. Bu sevgi vadi ceşmez, ağlamadım ayım zahan. Zahan zahan gülmez zahan, sevdim seni ayım zahan. Zahan zahan gülüm zahan, oğudusun ayım zahan.
aşık olun diye bilmem yürekteki arzularını vasfım yazım aydım bilin oğuduşum ayım zahan vasfım yazım aydım bilin oğuduşum ayım zahan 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 gülme zahan sevdim seni ayım zahan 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 gülüm zahan sevdim seni ayım zahan ayrılık önümden beter kirpikleri canın ötürü vakti değiliptir hatır hatırı akıdın o halı bilinin oh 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 değiliptir hatır hatırı ruhsal dali var oyma oyma yanır söndür yardım oyma ağlı pisene bir kayma ey buluşur bani birinin oh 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 ağlı pisene bir kayma buluşur bani bani birinin vah birinin buluşur bani birinin
kulübinin Oh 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 şeydayı diyer bullum hasba Hüyünne kulübinin Vahbibinin Bibinin Hüyünne kulübinin Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmen Owa tele ýaýlymyna owalar saýlaşanatly gepleşigimizi İsa Aman Urwanow bilen dowam edýär. Sene İsa'ň ýerine ýetirmegini edil şu wagt biz 2 sany aýdymam diňledik. Niýe tapmaçalary bar diýdim. Kerim Halidan gelen şol tapmaçalary size ýetirmek isleýäs. Arkaýyn tapmaçaň jogabyny tapmaklyga biz size kömek ederiz. Owlukmançyky tapmaçaň dogry jogabyny bilmeklige çalışmaňyzdan arzu edýäs. Ne haýsy ýa-ni sözüňizde bagşylary dinleýän idin, halipa bagşylaryň bir köne ýazgylaryny dinleýän idin. Haýsy şahyrlaryň goşularyny okumakly gowy görýän. Men esasan türkmeniň öz milli şahyry Mahtum İbrahim goşularyny, alberta Kerim Urwanow, Urwanow edýän goşularyny köp okuyan, köp dinleýän şolary ulutýar. Onu häzirki okujak tapmaçamyň jogaby Kerim Urwanow döreden bir boşgosynyň poemasynyň ady, şu tapmaçanyň dogry jogabynyň ady. Şoň üçin indiki häzirki okujak tapmaçamyň jogabyny bilmeklik size bir onu gaty kynçylyk dörede öýdemde tapmaça şeýle. Şygyrlar okulypdyr, Kerim agaň nana derek, pek zehinden dokulypdyr, meşhur poemasy, Yürek poemasy. O jogap dogry. Kerim ağa bir näçe daşary ýurt şahyrlarynyň boşgusyny terjime eden türkmen şahyrlarynyň biri. Häzirki okujak tapmaçamyň jogabym Kerim ağa döreden goşularynyň biriniň ady. Ýaşlyk dramasy bilen bu ýer ýürege siňmeli. Tejen ýaýlalaryny beden şöhratly oýdur. Gaňgaly. Elbetde Kerim ağa diýär, gaňgaly oýuny tejenne galy, meniň ýigit wagtym, seniň gyýz wagtyň diýär. Inniki tapmaça şeýle. Bir şygyr, elbetde ol şygyrym bagşylaryň sadyrnalyň sunuwatyň göbe hasaplanýan gadymy Göýektepe topragyny ýaşan ustad halipa sadyrnalarymyň birine bagşlanan şygyr. Şol şygyryň adyny bilmeklige çalışmaly. Ol eseri okanyňda göz ýaş mydar bilen gaçar, myllaga bagşlanan şygyr tutar bilen açar. Jogap dogry. Tapmaçamyz dowam edýäs. Ahalyň sunuwatyň göbegi diýip atap edilýän mesken şuňky häzirki okujak tapmaçamyň jogaby. Gyrmyzy ganyň dok bolsa-da merde saýlan pek depedir. Ýüregi diýilip sunuwatyň laqam alan Göýektepedir. Jogap dogry. Türkmeniň aýdym sunuwatyny çekuly ýerine ýetirilýän aýdymlar bar. Ana şol çekuly aýdymlar bilen türkmen toýlarynyň jemlenipdir. Häzirki okujak tapmaçamyň jogaby ana şol aýdymyň ady. Aýdylmasa janly aýdym bagşylara uly uýat, aýdym çyny synamagy ajap nagmadyr. Balsaýat. Jogap dogry. Dowam edýäs. Gahrman arkadamyň bir näçe eserleri var, kitap eserleri var. Edip arkadamyň bir ýylyň biz medeniýet sunuwa diýişgärlerini, Bagtyar türkmen halkymyzy özüniň alhamynyň syzylyp dören kitap eserleri bilen, sad eserleri bilen, aýdym eserleri bilen edip arkadamyň ýylyň bizi begendirýär. Edip arkadamyň bir alhamynyň syzylyp çykan kitap eserleriniň biriniň adam häzirki okujak tapmaçamyň jogabynyň ady. Adyl şalar yaran bolsa aman bolar döwlet başy. Halka peşkeş ajab kitap, ulur aman, döwlet guşy. Jogap dogry. Ine tapmaçalarymyzdan şeýdip jemledik. Kerim Halidan gelen tapmaçalary İsa Aman Urwanow jogaplaryny kirjinglenmän dogry jogap bermekligi başardy. Bir de tapmaçalaryny ýollap biziň gepleşigimiz bilen işiň ara gatnaşykda bolýanyny
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Batyar talyby şahyr dostum Kerim Halla dörüjülük äleminde, şygyryat äleminde ol üstünlikler arzu edýär. Geljekde de Ediz arkadamydy, döwrümidi, asuda watanmydy, parahat watanmydy wasp edýän owadan şygyrlarynyň, goşgularynyň hem öwrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden ardulap gepleşmedi aýdym bilen dowam edelim. Meni kaýdym ýerine ýetirip, näle aýdymlar aýdy. Ali palamyzdan alyn bir enemen dertliğini ýandyrma beýle hemem maýa gyýdan aýdym iş köpleşige ýerine ýetirip. Depgin aýdymmy? Ha. Onu mehmaniyleşler, hormat tamaşaçylar gepleşiginde İsa Aman Urwanowyň ýerine ýetirmeginde iki sany aýdym bilen dowam edýäs. Dinläňdiňiz alyň, lezzet alyň. Türkmen owadynyň owalar saýlaşan nakly gepleşigimizden daşlaşma. Başına döneyim hurmatlı ine Enemin dertliğini yandırma bile Başıma döneyim hurmatlı ine Enemin dertliğini yandırma bile Aksiydim immişem min gana gana Enemin dertliğini yandırma bile Aksiydim immişem min gana gana dertini yandırma bile Elinle piyala anıma doğrusun Aslında gül mehrim harvarıp sorulsun Elinle piyala anıma doğrusun Aslında gül mehrim harvarıp sorulsun Yanım kıyıp inni halim kul bolli Elimin dertini yandırma bile Yanım kıyıp inni halim kul bolli Elimin dertini yandırma bile Yandırma bile, yandırma bile Elimin dertini yandırma bile Yandırma bile Bilisan dertini yandırma bile Parmağımdaydı fırla ağaçlıydır İçimde ot yanar ödüm yaşlıydır Parmağımdaydı ve fırla ağaçlıydır İçimde ot yanar ödüm yaşlıydır Rehmeylim bir de kara taşlıydır Elimin dertini yandırma bile Rehmeylim bir de kara taşlıydır dertini yandırma bile İyice ünlü yalvarır bin Habiba Sırrım aytma derdim dilime sevive İyice ünlü yalvarır bin Habiba Sırrım aytma derdim dilime sevive Şahirimdir ben giderim gariba Elimin dertini yandırma bile Şahirimdir ben giderim gariba Elimin dertini yandırma bile Yandırma bile, yandırma bile Elimin dertini yandırma bile Yandırma bile dertini yandırma bile
bile Elimin dertliğini yandırma bile Kudret bilen görenler Yürüyüşme hayranlar Ömrümün bağı şehri Gelmemezin uyranları Kudret bilen görenler Yürüyüşme hayranlar Ömrümün bağı şehri Gelmemezin uyranları Maya gir maya gir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh mayıgir, mayıgir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh Dünya kime zici, kime ağzı devranlar Sen olmasın mayecan, bu dünya dileyin Dünya kime zici, kime ağzı devranlar Sen olmasın mayecan, devran dileyin Mayıgir, oh mayıgir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh mayıgir, mayıgir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh Akıllarları anıtılır Sana ağlın aşarlar Ödünüün ödüller Seni vurup aşarlar Akıllarları anıtılır Sana ağlın aşarlar Ödünüün ödüller Seni vurup aşarlar Mayıgir, mayıgir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh mayıgir, oh mayıgir Sen olmasın dileyin, sen olmasın dileyin Mayıgir, oh Mehriban eyleşler, hormatly tamaşaçylar, owallar taýlaşanatly gepleşigimizi İsa Aman Urbanov bilen dowam edýäs. İsa bir soragy jogap alşaly.
dinleyijilerimizden gelen şeýle soraw bar. Türkmen diline aýdymy ýerine ýetirjin bir türkmen sunwatyny bir näçe atlandyrylşy bar. Esasana mine şu ozon bagşy aýdymçy diýen atlar bir türkmen sunwatyna kän ulanylýar. Indi mümkin bolsa şu ozon bagşy aýdymçy diýen atlandyrmalar bir aýra tynlyklar bar. Näme aýdyp bilersiň? Indi bir ýaşlykdan aýdym saatyň içinde diýende näme üçin ozon diýilipdir, bagşa näme üçin bagşy diýilipdir, aýdymça näme üçin aýdymçy diýilýär. Beýmurat men halipalardan beşten gurum aýdyp bereýin. Türkmen milli taýdurallaryna, Türkmeniň milli dutargyny erkedip, gönüden gelýän aýdymlary ýerine ýetirip, belli bir derece halipalyk derejesine baran bol şo döwürde bir öňkü ilk halipalarymyzdan alan aýdymlar öz sözü dutargyjak taýdurallaryny erkedip, şoňa aýdyp bilýäne bagşy diýip şoňa at berilýär. Ozan niýilýän ol ýa-da sözüni düzüp bir halk köpçüligine ýetirip bilýän insana ozan diýip atlanýar. Aýdymçy bolmak üçin sada goşup aýdym aýtmak ýeterli. Düşnükli. Ýa belli bir derejä ýeten insana bagşy diýilýär, ozan diýilýär diýdiňiz. Şol ada ýeten soň, şol derejä ýeten soň onu saklamaklyk üçin bagşa nämeler gerek? İlkinji nowatda pesbälik gerek bolýar. Sebäbi ilkinji nowatda türkmeni pesbäligiň bedegisi ýaly bagşada o ilkinji pesbälik gerek. Wosyn wotun belentde tutup onu ýörmek gerek. Soňra bagşa özüňde gowy işlemek gerek. Düşnükli. Indi bir häzir wagtda haýsy halipalan ýoluna ýykyn edýär. Biz siz bilen toýlarda, bayramlarda, gawatlaşamyzda bir näçe halipalan ýollarynyň aýdymlary ýerine ýetirýän Türkmenistan halk artisti Atawa Şargulyň, öwgedeli Tekaýewiň, Hakydur Täjimewiň, Balkan sevgislerini meşhur bir bagşylamyz bolan halkyň ýüregini orun almak başaran Röwşan Halyň dörejiliginiň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýän. Aslında sizin şu sunwatda aýdymsa dörejiligini ýykyn edýän ýoluňyz. Toýlarda, bayramlarda has bir şu ýol saňa gowy gelişýär diýip halk tarapyndan eşitýänsiňiz da şu halipaň ýoly seň sesine hasam aýdymlar gowy gelişýär diýilýän ýerler bolýar. Çağalykdan men Beýmurat Tamana ýoluna aty tutar halipalaryň ähli hakyna ýok jolaryň o alysça jolaryň damana ýoluna bir bokurdok aýna wesse ýykyn ederdim. Ondan soň dörejiligimi haskin etmek üçin halipalarymyz Atawa Şargulyň, öwgedeli Tekaýewiň, Nurýat Toqqaýewiň, Bally Hajiýewiň, halipalarymyz hemmesinem ähli welaýatlarymyzdaky halipalary dinleýän o toýlarda öz oňardygymdan şu halipalaryň etýän zatlaryny etjek bolup, toý bayramlarda, o teleýaýlymlarda öz guýumlar gözük bolýar. Indi şuba esas ýykyn edýän ýolumda mana ýollydyň. Emem dutar bagşylar dinlemekle gowy berýän idiň. Özüň dutar çalp bilýän? Dutar çalpdan dutar dağlarına başladım. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna talip döwürlenmem dutar ansamblyna özüm dutarda oturýar. Türkmen wagtylärinde bir dutarda ýerine ýetirýän aýdymlaryňa dinleýän pursatlarymyza gawat gelemdi. Ya bir şekilli aýdym görünüşini halka ýetirmek isleýär. Şekilli aýdym görünüşini. Işleýän täze aýdym. Näme aýdym? Mümkin sır bolmasa aýdarsyň. Netip bolsa ýakyn ýollarda şu halipalarymyzdan alan gön aýdym täzeçe işlejek bolýar. Bolýar düşnükli. Indi ýene bir soraw bereli, soňra gepleşikmede 3 tane aýdym bilen dowam edibererse. Aýdaly indi bir toýuň içinde, bir toý toýmalarda bir halkyň öňünde hyzmat edýän aýdym şökümünde dinleýijilerimiz, toýmaşaçylarymyz sizi tanaýarlar. Aýdaly bir kiçirak şu göleňde oturuşykda oturýarsyňyz diýeli, ol ýerde de bir 10 adam, 15 adam, bolýa 10 adam diýip alaly. Şol 10 adamyň ikisi bir aýdym sady gowy görýär, aýdym sady dinlemekle gowy görýär diýip aýdaly. 8 sanaga aýdym sadan daşary aýdym sady dinlemekle halany diýip alaly. Şol ýerde siz aýdym aýdardyňyzmy 2 sana dinleýjim bar diýip ýa-da şol ýerde aýdym aýtman tok aýdardyňyz. Bir dinleýjim bar aýdardyň. Bir dinleýjim bar aýdardyň. Näme şu? Sunwata sarpa goýarlyk üçin, sunwat söýýärlik üçin, şoňa oturup gana halipalarymyzdan alanda sarpa goýan üçin. Şolaň iki däl biram barda oturanam aýdar. Muğman sizi bir
onlarça yüzlerçe därle ýekece dinleýijiňiz bolsa-da, şoň bir islegini kanagatlandyrmak üçin hökman şol ýerden turup gaýtman aýdymsaz bilen şu dinleýijiňize lezzet bererdiňiz, şeýlemi? Düşnükli. Onda şu wagt bize Türkmen we tele ýaýlymynyň üstü bilen müňlerçe dinleýijiler, tele tomaşaçylarymyz bize tomaşa edip oturanlar mümkin. Olar üçin bir aýdyma başlanyňa görä bir joşup sahylyk menden bolsun diýip 2-3 tane aýdym ýerine ýetip bererdim. Elbette. Zaman ýoluna nagdak geçdik. Zaman ýolundan beýmrat gara gözleýän Türkmen halk aýdymyz bar. Şonu ýerine ýetip bereýin. Sesin gylşanyna görä 2-3 tane aýdym aýdyp ber, soňandan gepleşigimiz olur. Söhbetleşik arka dowam eder. Onun ümidindan Ali Pamada özel tek aýdym neýläýän aýdymyny tawaja ulypun aýdan unutmajan aýdymlaryny oňardymdan ýerine. Onda biz bu aýdymlary uly höwes bilen siziň ýerine ýetirmeňizi diňler. Sözümiz guru bolmady, ýalyň halipalary ýatladyk. Mümkin bolsa halipalaryň hem dörejiliginiň aýdymlary olary ýatladygymyz bolar. Halipalaryň dörejiliginiň hem aýdymlary ýerine ýetip ber. Siz bolsa mehribanlylaşlar Türkmen owadyny owallar tarlaşan arkeşligimizi tomaşa ediň. Siz üçin İsa Aman Urbanov ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirdiňler diýin canım.
bir idirip erdin. İkimiz kal armağarımız, ağarımız, karamız. Yarın eline gelip geçtili aygı. Ömrüm kül, ömrüm kül. Hayıp balım sen uçman karıvız, karıvız, karavız. Ay bir kadir Kadir yar elinde geçti. Vay ömrüm kül, ömrüm kül. Ben seni almana geldim karavuz, karavuz, karavuz. Bir sapal yağmurlu, sen günümden ödülü dileyin. Gülüp baktın yağda salıp yağmurlu, sen günümden ödülü dileyin. Sen nedinden ödülü nedin dileyin. Tutar bilelikte üyümde, vaktin üyümdün ödüğü dileyin. Sen nedindin ödüğü nedin dileyin. Gülüm bir berbat çektirmeni, sana bağış edip düzdüm bu savi. Yedim alım yürüpte hıyali, sen sadımdın ödüğü sad dileyin. Sen yedimdin ödüğü nedin dileyin.
sany bilelikde öýüňde Sen öýüňden ödüweli iýleýin Sen nädin ödüwene iýleýin Eýilip maglap düştüňiz yollara Yol başına kalan yarın unutma Seyran etsin sultan zümmül güllere Aşıkıyın o bağırma unutma Sevgitsin kalırın min bununla ağla Ayrılık adına bağrımı dağla Ayrı bir dil verir kömrümü bağla Gönlüm sana bağlı yarım unutma Mecnun kimi buldum der divana Ellerimin başım saldım midana Zöhre bilen meşhur bulsun durana Mahmatlı intiharım unutma Sevgitsin kalırın min bununla ağlam Ayrılık adına bağrımı dağla Ayrı bir dil veren gönlümü bağla Gönlüm sana bağlı yarım unutma Sevgitsin kalırın min bununla ağla Ayrılık adına bağrımı dağla Ayrı bir dil verip kömrümü bağla Gönlüm sana bağlı yarım unutma Nemehrbani ile şer hormatly müşahidler Türkmen Owat tele ýaýlymyna size ödürlenýän owallar saatlaşanatly gepleşigimizde ne bugun İsa Aman Urbanow bir halifalaň dörejiligine degişli bir näçe aýdymlaryny siz üçin jany sesle ýerine ýetirip berdi. İsa bilen gyzykly söhbet etdik. İsa ýene bir ýoly gepleşigimizde gelip owadan aýdymlary dinleýijilere ýetirip beren üçin hoş alymyzy bildirýäs. Mehriban arkadamyzyň saýasynda size sunwat ýoluna ul üstünlikler arzu edýäs. Käriňizden, kesinizden kemal tapyň geljekde de mehriban arkadamyz
Bizi ýaşlar üçin umuman bir sungatyň içindäki ýaşlar üçin edip arkadamy şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän. Şu mümkinçiliklerden peýdalan edip arkadamyň bize bildirýän önemli ödäp bir döwrümüzi arkadamyzy ýurdumuzy wasp edýän owadan aýdymlary işläp halk köpçüligine ýetirmek bize galýada. Şol bir önemli ödemekde size de uly üstünlikler arzuw edýäs. Gepleşigimize gelip ýene bir owadan aýdymlary ýerine ýetirip berýän üçin sag bolsun aýdýas. Türkmenistan bir tarafdan mekan ýerine halipalamyza dinlemäne, öwrenmäne we şular ýarak sahnalarda biz ýaşaýarlar üçin uly mümkinçilikler döredýän mähruman gahryman arkadamyň zany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Biz şähertlerim ýene döwrümizde badalgatyna bat goşup işler döredip nanlarýan goý alip arkadamyň zany sag bolsun. Ýan tutumly işler elmeden rawazan. Köp sag bol İsa, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ýani gepleşigimiň başynda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny bir ajaýyp buýsançly aýdym döretdik diýdiňiz. Häzir mümkin bolsa şol aýdym bilen gepleşigimiz jemlälimi? Jemläli. Halipamyz Süleyman Almuratov bilen Türkmenistan bir taraplyň mekany atly aýdym döretdik. Häzir bolsa şol aýdym bilen gepleşigimiz jemläli. Bollanda şeýder säder ol buýsançly aýdym siz gepleşigimizde jany sesle ýerine ýetirip berersiňiz. Bize bolsa şu pursatda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny şu ajaýyp ilmidi atlandyryp aýdymsaz sunatymyzy söýýän, aýdymsaz sunatymyzy hormatlaýan halipalar tirsege galdyran gahryman arkadamyzy, ustadymyzy, halipamyzy hormatly ýaşlymyzy köp sag bolsun aýdýas. Edip arkadamyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri ilmide rawaj alsyn. Bizi ýaşlaram elbetde gahryman arkadamyň bize döredip berýän şu mümkinçilikleriniň gadyryny bilip, edip arkadamyň önemli ödemek üçin täze-täze aýdymçylarymyz owadan aýdymlary döredörler, sadanalarymyz döwrümüzi wasp edýän owadan saatlar, eserler döredörler. Ana şol aýdymlary, saatlar bolsa bizem elbetde halkymyzyň gowurýan gepleşiklerini taýýarlap, şular ýaly gepleşiklerini üstü bilen jany sesle dinleýijilerimize ýetirip durur diýip tüýsüremizden ananlary ýaz goý. Edip arkadamyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ilmizde, ýurdumyzda hemişe dost oğlunun parahatçılığın bağıtın aydımy ýanglanyp dursun. Ýene de ýakyn günlerde hepden ýegişenmegini Türkmenowa tele ýaýlymyny o wagtlar sadaşanlar gepleşmede görüşýänçe boş wagtyňyz. Tutulur toylarım asıllı hani Bilginin boyanı arası diğer Türkmenistan bir taraflığın mekani Bilginin döveri arası diğer Türkmenistan bir taraflığın mekani Şöhret sunamadır ölü halin dokani Yeminle zeminle ayanlarlarda Türkmenistan bir taraflığın mekani Arkadağı şöhret vatanı şöhret sunamadır ölü halin dokani Dinle zeminle ayanlarlarda Türkmenistan bir taraflığın mekani Gelir mihman yerin ehli pünzündün Güller eder kara
yakani Düşmedi yar ki hiç gün senin sünnün Türkmeni sabita Naklabın mikani Düşmedi yar ki hiç gün senin sünnün Türkmeni sabita Naklabın mikani Secde kılıp midemeyen kendine toprak attın nakı erlere sığın Sığmaz kamil şığırların bendine Gımmatın dür tutmaz bırahatlığın İdiz Türkmenistan bir taraflığın Mekanı egzilmez tarahatlığın Arkadağı şükrat vatanı şükrat Sunamadır gönlü halin dukhani Dinle ceminle ayanır vara Türkmenistan gitarın mikani Arkadağı şükrat vatanı şükrat Sunamadır gönlü halin dukhani Dinle ceminle ayanlar vara Türkmenistan bita Naklabın mikani Türkmenistan bita Naklabın mikani Türkmenistan bita Naklabın mikani